Ukrainanyň harby goşuny Russiýanyň deňiz hüjümlerindäki esasy ulanýan amiral gemisini Ukrainada öndürilen Neptun raketalary bilen urdy. Bu gemi 186 metr uzunlukda bolup, Russiýanyň deňiz flotynyň iň güýçli we iň uly gemisidir. Emma Russiýa döwleti bu söwüş gemisiniň Ukrainalaryň harby goşuny tarapyndan urulman, içinde ýangyn çykyp, ýeliň güýji arkaly deňize batandygyny aýdyp, yalan habar berdiler. Emma Ukrain tarapy amiral gemisini ýerli öndürilen Neptun adly 2 san raketalar arkaly urulup sandan çykarlandygyny subut etdiler. Amiral gemisiniň batmasy Rus goşullarynyň deňizden hüjüm etmesini azaltdy. Geminiň bahasy 750 milyon Amerikan dollaryna barabar bolan iň gymmat ýara tehnikasy bolup durýardy. Bu gemi Rus döwletiniň moralyny dol ýagdaýda çökertdi. Gemi SSR döwründe Ukrainada öndürilip 1979-njy ýylda deňize indirilipdi. Bu gemi Ruslaryň Siriýa we Gürjistan söwüşinde esasy roly oýnapdy. Bu geminiň sandan çykarylmagy Ukrain döwletine esasy ýeňişleriň biri bolup durýar.